Hormatly illäşler, hemmeňize salam. Biz American English 5 kitabyny geçmäge dowam edýäs. Bu kursumuzda biz kitabyň ýene-de 2 bölegini geçer. Öňkä içmeýäli men bu kursy bir näçe böleklere böldüm. Reading, okamak, listening and speaking, dinlemek we gürlemek, vocabulary, söz baýlygy, pronunciation, sözleýişi we grammar. Şeýle-de kursumyza goşmaçygy gerizdim, writing, ýazgy. Biz bu videolarda gyzykly temalar geçer. Okayan adamyň hiç wagt içi gysmaýaly. Gelin onna başlaýyn.